Hormatly tamaşaçylarymyz, ene video başlamadan ilki ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun. Inşallah täze 2026-njy ýyl ähli türkmen halkyna, türkmen maşgalatyna, türkmen ýylyna, watanyna düşmün bolsun hemmämiz üçin. Inni aslında şu videonun temasy başga bolsa-da, gysgaçyk maňa gelen sorallaryň biri green card bolary üçin şunu belläp geçeýin. Häzir şu wagt 14 dekabrda men şu videony ýazgylan wagtyma çelli green card bilen maňaşykly täzelik ýok. Haçan açylar, nähil açylar hiç kimim olardy anyk maglumat bilen ýok. Onu gysgaçyk belläp geçeýin. Inni şu videonyň esas temasy bilýänler 2025-nji ýyl ýetip gelýän wagty makul sözlük, ýylyň makul sözü diýip bir bäsleşik elan edipdi. Şol bäsleşiň netijesinde de 2025-nji ýylyň sözlükinde umyt sözü saýlanyp alypdy. Inni nähip bolsa 2026-njy ýyla ýetip gelýär. Inni şu 2026-njy ýyl üçin ýylyň makul sözüni elan etmek bilen maňaşykly bäsleşik. Siz şu videonyň aşagyna öz kommentariýalaryňyzy belleýäňiz we şonuň içinden hem biziň döreji toparymyz ýylyň sözüni saýlap alýar. 2026-njy ýyl üçin kim ýeňici bolsa 1000 manat pul baýragyny berýär. Bunun üçin hem esas şey. Geçen ýylda elan edipdik, bayrak goýupdyk. Ýöne şu bayrak alýan kim utanyp bolsa şoňa ýeki şert goýýar. Şol bayrak alan wagtynda biziň aşgabatdaky ofisimize gelip, şol bayrak alanyny video çekmän radylyk görkezmeli. Sebäbi biz şonu kim utdy, haýsy utdy, şonu anyk elan etmek üçin şu şert hökmendir. Eger şu şerti kabul etmedik ýagdaýynda ikinci, misal üçün birinci kommentariýadaki taryhy senetine göre biz belliýärse, şu misal üçün geçen ýyl üçün umyt sözüni birinci kim aýdamaz, şo ýeňici bolýardy. Ýöne birinci eger şol videony çekmän radylyk görkezmese, kommentariýada ikinci kim bolup ýazamasa, şonu utan hökmünde hata edecekdir. Onu belläp geçeýin. Sebäbi şonu misal üçün şol geçen ýyl üçün men täze ýylda owada boldum, zatda boldum. Umman şonu kabul edip bilmedik. Şu ýyl üçin men şu şert hökmän goýýar. Ýani siz şu videonyň aşagyna 2026-njy ýylyň makul sözüni haýsy söz bolmasy öz pikiriňizi aýtýaňyz. Sebäbi ýa açmaýarlar. 2025-nji ýylda birinji ýylda elan etdik. Aslında bunlarla ýagdaý umumy Oxford ýa-da Cambridge sözlüklerde umman edilýän zat. Biz hem geçen ýyl başladyk. Umyt sözüni saýlap aldyk. Sebäbi umyt. Sebäbi esasynam ýaşlar üçin umyt iň esasy. Sebäbi umydyň bolmasa sabaklaryňda okamarsyň, umydyň bolmasa gelecegiň planlap bilmersiň, umydyň bolmasa universitete taýýarlap bilmersiň, umydyň bolmasa bir gowy işe ýerleşpirjegiň almarsyň, umydyň bolmasa diploma etmersiň, umydyň bolmasa master okamarsyň, doktor okamarsyň. Şonuň üçin iň esasy umyt, ýöne boş umytlar, içi dogry umyt, aktiv umyt diýip biz onu. Sebäbi hakykatdan hem zähmet çekilen, hereket edilen, şonuň üçin alganan umyt. 2026-njy ýyl üçin siz saýlap alýaňyz, siz belleýäňiz. Şonuň üçin biziň dörejilik toparmazam 2026-njy ýylyň sözüni saýlap elan etýär. Nähip bolsa muny geleceklerde dowam etmek istäýär. Şeýlerim ýene öýdek täze ýylyňyz gutly bolsun. İnşallah türkmen halkymyz, ýylymyz, watanymyz, ata watanymyz üçin hem haýyrly, bereketli, saglykly, gowrukly ýyl bolsun. Hoş, sag bolun.